Şeýlede ýurdumyň daşary siýaset idarasynyň Birleşen Milletler Guramasynyň iri düdümleri bilen iki taraplaryň resmi namalary gol çekmek dabarasy boldy. Türkmenistanyň zähmet we ilaty durmuş taýdan goramak ministrligi bilen Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistanyň hemişelik utgaşdyrjysynyň wekilhanasynyň arasynda 2030-njy ýyl içinde abadly geçiş üçin toplanmaýan we utgaşdyrylan iş üçünçilik we ilaty durmuş taýdan goramak ulgamlarynyň berkidilmegi atly Birleşen Milletler Guramasynyň agentlikleriniň birlikdäki taslama resmi namasyna Birleşen Milletler Guramasynyň ötüş maksatnamasynyň Türkmenistanyň wekilhanasy bilen Türkmenistanyň saýlawlary we salat harjyklary geçirmek boýunça merkez topanyň mümkinçiliklerini artdyrmakda ýardam etmek atly 2024-2025-nji ýyllar üçin üýtgetmek ýerdilen taslama resmi namasyna seýsmiki töwekkelçiliklere baha bermekde bolup biläjek güýçli ýer titremeleri duýdurmakda hemde olar boýunça degişli çäreleri görmekde Türkmenistanyň milli mümkinçiliklerini artdyrmak boýunça Alimler Akademiýasynyň seýsmologiýa we atmosferanyň fizikasy instituty bilen Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasynyň Türkmenistanyň wekilhanasynyň arasynda taslama resmi namasyna Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasynyň Türkmenistanyň wekilhanasy bilen Aşgabat şäher adwokatlar kollegiýasynyň prezidiumynyň arasynda 2024-2025-nji ýyllar üçin resmi nama gol çekildi.